Müslümanlar, ama mağdamın zamanında sonraki şagirtlerinin dövrlerine bir aydılyan kep bağmış. Leysel ilm ma havahul kımatr ve innemel ilm ma vaahus sadr. Taqçalarda, kumutlarda, kitaplardan dolu olsa ona ilim deyilyenlerdir deyiptir. İlim diyenleri adamın kursağındadır deyiptir. Huday bilen öz arasındaki yağdaydır deyiptir. Leysel ilm ma havahul kımatr ve innemel ilm ma vaahus sadr. Bir kitapta, bir taqçada, bir kumutda ken kitap bolsa, şılın şudur şu ilim mi? Yo o ilim değil. Hatsan ilim bolya Hudaýyň aýtýan ilmi gursaga girse. Adama gursaga girip de sogaby gaşyn geçirse, günäden alyp galsa, içinden aýlanýan ýagdaýa ilim diýilýär. Hudaý bilen öz arasyndaky ýagdaýynda. Eştensiniz ehli sünnetin 4 mezhep başının biri Hazreti İmam Malik. İmam Malik, bizim mezhep başımız İmam Ebu Hanife. Yeni bir mezhep baş var, İmam Azam'dan 15 yıl sonra dünyaya gelýär İmam Malik. İmam Malik de Maliki mezhep diýmeýärler mi? Ebu Hanife'yi al çoňyr alymmış da. Şoň bir şagirdi var, 20 yıl şagirdi bolupdyr. Hazreti Qa'nabi. Odal fasık adammış. Tövbe edip şoň şagirdi bolupdyr. Hazreti Qa'nabi. Şolay diýär: "Ma ahsabu Malikan balaga ma balaga illa bisariretin kanat beynehu ve beynallahi azza ve celle. Ra'aytuhu yuqamu beyne yedayhi ar-racul كما يقام بين يدي الأمير كذا في ترتيب المدارك." 20 yıl şagirdi oldum deyiptir İmam Malik'in deyiptir. Şonu bir hayvat badi, şonu bir nur badi, bir adamı şon evünne koyullarına, bir ahunna anne şu bir alim adam şu. Bir adamı şon evünne soruq cevaptan çüreyim, ya bir zattan çüreyim şon evünne koyuğunda, adam gümen ederdi, padişahın evünne bir adam koyulun yalı olurdu diye. Ra'aytuhu yuqamu beyne yedeyhi racul kema yuqamu beyne yedeyil emir. Peygamberimizin mescidinde oturup adamlara ilmi öğretirdi. Ve bir zattan çüreyim, ya soruqdan çüreyim, ya qadilikdan çüreyim, ya hukumdan çüreyim, şoň evünne bir adam koyulurdu. Adam pikir ederdi, padişahın evünne bir adam duran yalı diýerdi. O şu evünneki duran adam da padişahın evünne dünyanık bolup yüreğine haybat düşürdü diye. Ohum şu şagirdi näme diye. Ma ahsabu Malikan balaga ma balaga illa bisariretin kanat beynehu ve beynallahi azza ve celle. Men niptir 20 yıl şagirdi oldum deyiptir. Megerde olsa şu zadi şu derejadan menen tapdy, şoň kursagyny bir zat badi, Hudaý bilen öz arasynda şu taýyn tapmady deyipdir. Şu dereja ýetelligi Hudaý bilen öz arasynda bir ugrynça bir ýagdaý bady deyipdir. Şoň evünne bir adam oýuňda padişahın evünne duran ýaly bolardy. İmam Malik bir padişah ýaly, belki de bir atdyja adam ýaly bolardy diýe. Aldyra berýän mummul, sözüni ýitiri berýän mummul, özüni ýitiri berýän mummul belki adam. Dogryny aýtmasa çäresi ýok boluberýän mummul. Yani näme içinde bir zat barmyşdyk. Yani olaň yüreklerine Allah'dan korkmak barmyşdyk. Şonu her kim görse Hudaýdan gorkýanmyşdyk. Yani şolun yüreğinde Hudaýyň mehabbeti varmıştı. Şolar gören adam Hudaýa mehabbet edip gelýänmişdi. Hudaýyň ışky yüreğine düşýänmiş. Yani şolun yüreğinde Allah'ın zikri varmıştı. Şol adam her kim görenni Hudaýy zikredip gelýänmişdi. Yani şol adamın yüreğinde bir ot varmıştı. Şolun kefineşten adamın yüreğinin nefsi ülaýänmişdi. Emmesi yüreğinde miştik da. Olur görünüp duran zat gelmiştik da, geyimselle yani.
qursuğun näki bir zatmışdy. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulema. Alim adamın hususi sıfatı Allah'dan korkyan bolmaly. O da göz bilen görülýän zatda o her kim özü bilen yaradan eýäň arasy. Özü bilen Hudaý Taala'ň arasy.